Nuriska adı bilen küllü Türkmeni tanalan Türkmenin yomokçu oğlu Nur Muhammed Nazarova bağışlayarım. Ahmet Radiliyev. Eginnesim. Asman iner öýtdik. Zemin çöwrülüp hiç adam bolmady. Seni jaýladyk. Gidiverdiňle aramyzdan sowrulup ses etmedik. Ýöne gizlin ağladyk. At kadanan dälliň, halk artist dälliň. Ýöne biz üçine belentdiň belent. Yeketek Nurys gowulup yürekde gallyň. 100 ýyllanam dowmaz şeýlekin talant. Durmuş edýär eken barzada kaýyl. Günem günnowurdun dogup batyp dur. Zan almana gelinni Izrail olum dözmän gamlaýna batyp dur. Gözlegiň gülküdi, toýdy dabara, syn gülkä gülerdiň. Yüregiň çagy, ynam etmän bu yaramaz habara. Gözün syýryp, yumrugyny duýup durla, Begümrat kaka. Begümrady Marokka uratdyň, gukka kaka. Ýeňi sordyny dakdyň sen, ay Gulam Aliýew bilen ömür degişip, il günüme gülkü paýlap gitdiň sen. Truwaşdan dinleýişiňe ýol açan asben simnaliyat şekke oldary bilmedim men inni Hasan Sayrarka Nuriskanyň goýup giden talanty. Gıýbat kesler gıýbat gawna salyp peslik bilen pısırdapdy sen hakda. So dämi başyny etege salyp saatlyk gülkü oýanran gursakda. Göz ýetirdi. Akylly hem nadanlar görüýün gursagynyň köýükdigini inni weli mertlerçe boýun alalyň Nuriskanyň şeýle beýikdigini.